Tak. Ey, öğrenci versene näme deyin. Aliş. Geň görme kardeş. Ana vatandaşlar gelsin ana. Bir gömür takır ederim. Sarıma. Bay geldi. Benim efir paylaşayım. Ben bir yükseleyim, vaat edelim. Gitti. Git Chelsea. Size de. Narmanca. Otuyorum. Sizler nahili. Sizin evdeydiniz. Taryatta oğlum diye. Ay taryatta da oğlum. Ay malades. Ay saklanacak kolodun daire. Tak. Vatandaşlar näme täzelik var? Kim var, kim yok? Yurtun içinden näme habarlar? Salam salam. Efir doňýanlar be gowuşdan var efir açandy doňýar doly. Soňundan var be meň telefonuma bara çatmagy karar bildik. Aýçyslaryna görä bärde doňalak diýenler etdiler. Türkiýe var internetinde näme bam näme. Salam aleykum. Ka doňalak diýen. Işnykly. Evde bir yere keyip edip bulýar da adım tutup. Salam aleykum. Gelin efire goşulyň, gepleşelim. TikTok var şeyde orada dedi. Чем больше лайков, тем больше зрителей diyor. Vatandaşlar like koyalım. Görücülerimiz var köpelýär diyor. Salam aleykum Daniel Mone. Salam aleykum. Nurum var hazır gelirler. Uğrattım adamı da. Ya bağım kaçıyor da görül. Tak paka gelmendir. Tak yok. Her Türk öğrendim diye. Yok. Kepli ne sağladın diye. Ne kovda mı? Korkan güç varıp oturayın Nurdan orkan ya. Nur oturan o var şu an.
vatandaşlar ýöňünden duýdurýan on ýaly bir dile çeperligimiz hem ýokdur. Näile türkmençilik efiri bar dalşy dowam etse, son ýalygymar dowam eder sebäp diýsem. Nuryň telefonuna bir zat bolup durum, näme interneti bar, şu türkmençilik kanallaryna bar, efir açan makaly doňýar. Şol sebäpden hem men alyp barmagymda gepleşikler o diýen on çokly bary gidip bilmer, öňünden duýdurýanmynam. Bagyşlarsyňyz öňünden. Gelin goşuljaňyz bar bolsa goşulyň, dertleşeliň, diskussiýa geçireliň, gepleşeliň. Saat näçe? 20-29. Sağ ol. Tak. Araňyzda goşuljaňyz ýokmy adamlar? Bir ödüm ara gepleşip otursaňam berkili. Sen nädip Rossiýada bolýan? Umuman aýdaňda şu gün örtanlyk gowuşmaňa jaňat diýär şunýaly bar, türkmençilik akauntum saňa bereýin bolýan. Sen Rossiýada bar oturan ýeriňden açyk görsene, nähile doňýam kaýyp edip. O bira geldi alayna. Onsa many internetinden barlak bolduk da bolsun. Şu wagtky görüşüňiz ýaram doňanok. Çok kurslar haçan gelmedi. Yani yurdun içinden var gelip bilýärmişsinler diýen bir myş-myş bar bolýan. Görmelilermi? Ýaňyr dostum adama goşulan ýaly etdi-de. Goşulyp bilmedi. Haramda ýolutuna barypdyr 20 awgustda. Herkesden dilhat alypdyrlar. Gösterip çykmady. Bay. Yeterler. Assalamu alaikum. Benim gomde. Salamu alaikum Abdullah. Gomya dalama. Sağ olun ağam, bar olun dedim. Sizler amarma. İşten ýa-da gelen wagtlaryňyz bolmagy mümkin şu var. Kolya olin. Şöyle. Alo. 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 Aleyküm selam. Oňa Sen? edelim. O da şükran. Her gelen aktivist sunyalı gurulasa emmek kişi garşı sıkacak känelmez welin gynansak da aktivistler birinin ejesine ya birinin basysına diýär ya da gyjysine diýär bilýärmi? Meselem şurada Abdullah diýen bir adammy sunyalı adamlary alyp birine söwdürmek şu aktivistlere afterset bermekmi, afterset düşürmekmi? Ana sana gysgaça sorum. Aftertet diýende syýlagy ýitirip, syýlagy gazanmak da. Tak. Söwýän bolsa oň dilini bekläp bolanok. Beklep bolanok ýöne efirin Ýa-da bolsa bekläp bolar hawa. Sen meni çykarp bilýän häzir men birine söwünjek gatym gün çykarp bilýän, dogry dälmi? Hawa. Ýöne biriniň ejesine, baçysyna söwdürmersiň da özüne söwünse paşalst edýärsiň, dogrymy? No, umuman söwünse da o diýen ýok. O aktivist olmaýar, dogry dälmi Duruk?
aktivist değil, adam da arayı bizim hemmemiz o aktivistler ama adam yoktur. Çünkü bu terpeniye değil ya da arayı sabır takat oluyor da adamda. Sabır takat var, her hilek nervinliler var, arkayın adamlar var, her hilek kategoriyada var adamlar Halky olan diňlersek sebeple bolsa ki dogry düzgün gürleşme aşarmalydyr. Biram kanundan çykmaýanyny da kazat etmeli emerde. Gatwormaň men şo maksat şolaň garşysyna gelýän men şo Türkiýene men. ay diýen ýok Ýöne adamla seni men gepleşme bolýar. öňgöremokdum. Seni men öňgöremokdum. Men sen garşyňa da çykan nälerin sen ma näme üçin men sen garşyňa çykmadym? Sen hem şu ýollan barýan. Näme üçin? Iminne näme üçin? Özüňe sora berdiňmi? Näme üçin şu oglan men garşyma çykmady diýip. No, clown var, seret adam ýalak var gepleşmek gerek bilýän. Adam ýaly Käbirler, gepleşmek, ýalak ejesi üýrüp. jelep diýmek gerek gallos. Men ejeni jelepden. Şuna? Bak o da seret maksat birini Tanadym ınandyrsak oňar meni? bolmagam gerek gelle bilýän. Yo tanadym görýän sen roliklerini görýän. Ene seret açakda gözel şaglyma. Men ejeme deýip otyr, men gelinime deýip otyr. Şoň içinde gowraly ýa gowraly çaga var şoň içinde de. Olary Ahy seret tutýanly. olary üns berseň sen bar beynin göçmeli bilýänmi? Beyni wapşa galmaly ýazylýanlary üns Men berýär bilýänmi? öçürdiler da men arada bir video paylaşdym. Gören bolsaň. Ýani aýyrma bir gürleşme çağırsaň bolýandyr, gürleşseň bolýandyr, ýa gürleşmeliňmi? O gepleşmeli. Gepleşmeli. Indi men size bir zat aýdaýynmy dost? Men Nurada nanama seni aýyntak men ýaňa kynor başladym da. Men Ay, sali maňa işte donan man bilersiň olsaň bar, Yo, ýok tamam. yo, dinle. Men ýaňa kyn seni görüp başladym. Men sen garşyňa çykdymmy? Sen hakda video çykardym. Iminne men saatlyk sykyf gotma, men öz pikirimde çykýan. Her kim öz pikirine çykýar da ordan men sen Nur bilen deňä, moýun berkse. Ýoksa ikiniziň hem ýoluňyz bir ýaly dik pikirlenýär bir-biriňiz, dogrymy? Hawa. Indi men şu ýerde sana aýdyp bereýin ine men adam ýal tagan wan tanýadym, näl tanýadym, bir ýerek şu gurlayan sözleri ine aktivist diýilen zat pikirlen gurlamaly. Kak. Berýän joga bolmaly ýa ejet jelep diýdirmeli eýle beýle. Men tagan aýtdym, sen Türkmenistan sança berjek bolýan diýip. Ilki pikirlendim. Türkmenistan sança berjek bolýanmy ýa Türkmen hökümi? Ma pokoy diýdi. Men aýsyny bersem, men glavny Türkmen ýyly gowy ýaşasyn diýdi. Ol gurrundan bolmaýa pokoy zat ýok dostum. Kanun öwräýärmeli. Emmerde, dogrymy? Adalet isleýänmi? Kanuny öwrä çykmaly. Ýola, dogrymy? Hawa, men o glavny men üçin hakykat aýdylsa bolýar bilýän. Hakykat aýdylsa meselem çiýitten ul näme diýär? Siňekden pil ýasamallar. Hakykat aýtdyňmy? Normal hakykat aýtmaly, dogrymy? Halk sana inanar ýaly. Ýöne siňekden pil ýasasaň size inanjak adam bolmaýar, size gaýtan prativnikleňiz gaçkan çykar. Ine maňa diýdiler, Murat Razakov düşünni. Murat Razakov MHB işgäri zat diýdi. Anan sen da men şo Farhat diýlen oglany sen nesip bolsa gözüň açylar. Farhat diýlen oglany men barmagam matyrmadym iňmerkisi. Bilýän? Ta Farhatyň aýdyşyndan uralsak şeýde urdy depdi diýişimde ully. İçimde ully gapyrgamda ully diýdi, dogry dämi? Hawa. Men raporyny görkezsem inanjak, men elime şoň rapory geldi. Awkatym alyp berdi. Şo hakykatdan urulmy diýip men özüm inanmadym, rapory geldi maňa. Nomeriň ber, men sana nomeriňe urataýyn raporlaryny. Farhadyňam, edidiňem, ýa beýlekleriňem. Seret meni hemmekisi çykar diýe. Görýäň? Senine şurada hemme ýaňşy. Men size adalet islemäň diýem. Hakykatyň hatyrasy üçin çykarmaz, gepleşeriz. Maksat. Menem bar şu zatlaryň hemmesini prazraşny ýagdaýda wara ýüze çykmagyny wara isleýän sebäp diýsem. Sebäp diýsem wara bir de seredip duran müňlerçe halk bar berdi onu soň. Hakykat isleýärler şolaryň.
hakikat etseler ýöne suut diýlen zady men hakikaty tizletjek bolotýar. Näme üçin? Ine yalan dolan bilen ine senen büdüret diýerler dost ýolunda. Eminne sen ha? Ha. Ha. Senen büdüret bir mutlara. Näle? Birinji onlar ýa. Seret dostum, eşdilämini sen? Sesim? Evet. Men adamın kaçı olam däl adamlar. Menem siz däl halkyň adamsy ýöne men neýse maran zady şolara inanyp barýarlar ha, ine nur diýilen türkmençilik. Men efir açan watym geldi däni ertir miting gelin diýe. Ey sen ilki ruhsatnamaň barmy ýokmy? Ine maň inanmasaň da duruk özüň gör nury ýaýyn ýapdy şogun, dogry dälmi? Polisiýa duýduruş berdi şo taýda şoňa. Polisiýa duýduruş berdi. Gidin miting yapmak bolanok diýdi. Emma Nuryň özü dızady özüne bir munçuk gurulamaýynda şol oglan bilen düşünşmälim, gurulşma, şoň paniýatsatyny menem alma emmek üçin borjy bar. Ýöne şo taýda glavnylar Murat Kurbanow. Soň Nury Juma Sapar diýämi? Juma Sapar. Glawarlary degilmedi. Ine urly diýerler ha. Glawarlar degilmän iminne soň asanaklar urly. No, bilemok ejide ganymlyk edilmi, düşünemok menem bar. Şurda men eýem şulara gaharym elip haser we şulara men näme üçin halky özüňizem ýokduňyz şolaryň arasynda diýär. Şoň içinde özüňiz ýokduňyz. Onda siz bilýärdiňiz da şon urulýany ýa uruljagyny ýa gurnalan, dogry dälmi? Wagt men şo ýerde bara bolmadym da özüme barsa bara men hakykat aýan etsek bolin men düşünüp Sen şo ýerde bolan bolsaň dostum, sen şo ýerde boran bolsaň, sen halkyň içinde bolardyň. O bir kafede oturup ýa bir metroň ýanynda oturup ýa da sen özüňe polisiýa men gitmezdiň däni, men gitdiň bolsam ýanymdaky adamlara mal gitdiň ýanym bilen diýerdiň. Dogry dälmi? Emma Nuryň ýöközi gitdi şo taýda polisiýa bilen. Inni men näde bunanmal? Inni sen men ýerime ol. Inanmasaň Nuryň şoňky efirini açdan gör polisiýa duýduruş berýär, gidin diýe. Miting yapmak bolanok diýe, emma Nuryň gelecek diýe da durun soň maksat tutulon o taýda ýa urulon başga bir dur men biraz gepleýin çykjak gitjek. Sana näme? Sana Nuryň diýen işlen sen öz ýolun maňa däme, meni goşdular gelmese. Sen başta girdin, başta ay onu plan iýmeni Nura garşy gidin. Ya bizim kellämiz ýokmy? Bizim öz kellämiz işleýändir. Maksatça bizim öz kellämiz bar. Bizim nur, bizim kellämiz. Ya menin ýurdum daşynda Nuryň ýüzüne hem göremok. Ya şoňa desala men öz kellem men näme üçin watan ýurda diýe nemesi diýe de ne watan döni diýe näme üçin watan döni? Men diýdim mi? Sen diýen watan dönükleri. Denese tökmedat diýen. Men watan dönükleri, men Nura diýen, Taganywa diýen, ýene de kimse Farhada diýen. Nura sen doğru aýtýaň, sen dogry diýen diýäsler. Biz ýa Nura bize sen gel diýen ok, ýa Taganwa bize gel diýen ok. Biz öz gözümüze, Denese men şoňky jamiýamy onamyza, öz dogonlamyza inanýarsa, yok. Bir aýdýarsa Türkmenistanyň içi gülýaly diýen de, Türkmenistanyň içi gülýaly däl. Gülýaly diýen hor bolýan ýok. Näme sebäpden? Men arkamdan, meliň arkasyndan, ine seňim dogan garyndaşlar, seň arkaňdan ýene birleri o ýurtdaşynda işleýänler 5 manat pul urodýandyrlar da, olar aç hor bolýan däldirler. Biz berde buk ýuwýas, göt tüpürýäs, şonuň arkasyndan Türkmenistandakylar aç hor bolanok. Häzir bizim hemmemiz ştaýda 5,5 milyon 5 milyon adam içinde bolsun da Afrikadan bitip buk ýeriz. Men dogry zady aýtdymmy ýokmy maksat? Sen men çykjak Taganwa sen giray. Bir munçuk adam almaýda, bir munçuk dostum, men seň bilen bir paniýaça alşaýyn, ýekece soň Taganwa bilen emurlaşýok. Men agzym ýmdyrýarlar, olar gurula dönokma hiçse.
Ine nomeri yazdım. Men özüm bilen men bärde adamlara sesimi eşitdirjek bolamam. Özüm bilen gepleşjek. Şu nomeri gördüňmi? Tak, häzir. Yaman nähir bir hil harplar çykýarlar ýa. Bir zada belli aýda dost men özüm bilen gepleşip bilýänmi? Tak, gows bara sen men keyin berlesin. Vay, kommentaryada ýazyp bilen mone aýdap gollaý. Men senkini belli aýyn onda bir munçuk barys. Bir munçuk aýtma. Men senkini belli aýyn men liçne özüm bilen guruluşma geldim. Menen biljek de siziň maksadyňyz näme? Ya sen maksadyň näme? Oň maksady näme? Nurinkini öwrendim. Taganywankini öwrendim. Eýlekilenkini diýsem Murat Kurbanowyňkini öwrendim. Diňe senkini öwrenemok. Sen hem men takip edemok. Sen gelip bana söýgünmediň. No, sögünme, uňadan hisat bitirip bolan nokta men aýtjak bolýanym. Bellonna plus 7. Awa. 988. Awa. 683. Ha. 03 13. 03 13. Men sana Ýok, bellesinmi onu? Bermez ýa. 20 minutdan jaňa deýinme. Men wara häzir efir näsede tamamlanjak berdi däl. Saat 11-de namaza durmaly bolýanmy? Kabul bolsun. 11-de bol. Tamam. Saat 11 bolup geçen soň. Boldy, men Ya sana wagtda 12-de jaňa daýsyna. 12-de. 12-de jaňa çek, ondan soň men sana hemme zat görkezjek. Dokazalstwalar men elimde dur. Dokazalstwalar görkezjek, özüňem tanqidlap şoňa pikir ber. Bolýa? Halka da dogry zat aýtdy ýöne dost. Sen ine dogruçylyk ekeniň, namaz okuyan ekeniňde, ýöne senem şu halka dogry zat aýt. Bolýa? Men dogrusyny sözlejek bolmanam. Olar yalan sözlesen, Hudaýewa men ýigrenýän adamym, yalan sözleýän. Dogry, ýurtda açlyk ýok diýdim men. Erwet saat diýmedim, ýurtda açlyk ýok, işsizlik badyr. Ýöne açlyk ýok, açlyk bilen işsizligi deňemeli lan. Şu haramzadam näme etýän efirde? Şu Melik şu adamı fenomen edip yine biz adam hatardan koştuk haramzadam näme etýän? Başkan peteden geldim. Ma hiç kabartma eden bol ya haramdan bolan eşek sıfatlar. Durun abi. Näme etýän Melik şu adam efirde? Aktivist diýenler şu däl mi? Şunun ya adamlar bilen näme gürleşmeli biz? Adam ýaly Yurdun içinde açlık barlığını bilen okma sen. Hazır hova diýip oturýarsyň. Yurtda açlık yok diýse hova diýen. Bilen okma sen. Dur. Men varım, näme psikolog? Haramzada hökümetin arkasına ýaşap öwrenişen halkyna gururuna hemme zatyn satan bu. Şonuň üçin munyň gözleri gören ok açlygy. Bu bilen bu haramzadalar hökümetden pul alıp normal ýaşapýar. Dur Sultan. Näme üçin alýan çykarypsyň bolmasa men bir zat aýtsak, meni gürletjek bolsaň gürletjek. Gürleme. Men sana ugrajat eden yerimi, halka görkö. Halka görkö. Bolan eşek sıfatlar. Özünçe gelip beni ugrajat etýän şolaram aýdyp beri adamdan bar yerinde. Men sana aýdaýyn sen ýa maksatlar. Bol aýdyp berjek bor. Men aýdyp berjek. Eşek gürlemesin. Men bar yerimde gürlemesin. Barıp öz kanalında gürlesin. Haram. Gepletmeli değil bulara. Melik näme üçin alýan efire? Bular bara biz fenomen etdik maksat diýilen adam var. Hiç kim tanan nokta. Barıp efirine goşulup efire alıp diňilen adam etdik. Nähilekdigini var, indi soňunda hemme biler. Bilýärmi? Hakykatçyl bolsa, goý hakykaty beren bolsun. Yalan sözleýän bolsa yalandan bilip oturýarlar halyk, bilýärmi? Bizden o bilýärler. Olur ýalda dinlemeli ýa teret. Dur Sultan, bir zada düşünleri. Allah'ım rad rahim jurnalist. Türmede oturup gelen bolsun, şatlyk şykyp bolsun, birini zorlan bolsun, şolan psihologiýasyny öwrenmek üçin dünýä bara nemesinde global bara şeýle pikir alşma nemesi bolýar. Psihologiýa şoňa düşünýär. Şular nämen pikir edip gedýärler diýip bilýärmi? Çekirdek onun psihologiýasyny biz öwrendik eýan bilen bular doğuşdan her gedekde bilýärmi? Ösüş bolmak üçin bar
bir damca var bilýän pikirin var üýtgödüp bilýän bir daragy var ekeninden soňa Bulardan umut yok şatlık bilen ikisinden bilen. yo knopkasına basılan bolup biler emma var şu ýerinde wyjdan ilen hemme zat şu kiçilikde Hudaý Allah Taala var salýar da bilýän onu soň belki wyjdan oýanır kim bilýär. Yoy. Malik umidin kes bulardan. Bulardan umidin kes. Bana yaz ya. Liçkadan sen diye Taganova. Eskonu diye Yamal'a çıkış et diye bolmasa diye men bir montaj edipdir. Şu montaj diye Eskonun söylesi deyip paylaşacak diye. Ben ama ettim sen haramgulu deyip çıkış etmenen Esko haramzadı deyip çıkış edeyim dedim. Aktivistlerim bana Yamal'a ya. Meni aktivistlere Yamal'a ya. Özüçe bana ya siz diye meni tanamız yok. Men psikolog kadın, ekonomist men diye. Men слишком kön biliyorum zat kırıç. O grajat etti. Toğ ettim. Bu adamlar ne için ekler alacağız? Özüne gonakmak diýipdirler bolan on ýalyk diýenden eýýam uralsa bolýar da o diýenler. Meni soňuma çıkacakmış. Şatlık çıkıp bilmedi maksat çıkacakmış. Hiç kim soňmada çykyp bilmeýär düşünüň hemmäňiz düşünüňine şu ýerde aktivist sen başga da atmaý adam bolgalawyny hiç kim soňmada çykyp bilmeýär 21-nji asyrda ýaşap ber Hudaýa şükür. Özüçe şonun ýaly bunun tatly owadan sözler aýdanly dinleme. Bilen adamçylygy ýok onu %100 seret. Elinde raporlar bar. Neyse gerisini men düşündireyim şuna. Malik dinle elinde yankı Merdanyň, soň Farhadyň, Eskonuň raporlary bar. Dinle konsulsa bilen işlemeýän bolsa o raporlar nerden eline düşecek? Yine aýtýan men konsulsa bilen meheme bilen hiç il dahylym ýok diýär. Nädip eline düşecek? Aktivistlaryň bermejegi mälim. Biljek aktivistlaryň elinde o dokumentlaram ýok. Düşündiňmi? Özümizde var. Dur Sultan, netip bolsa suutda var hemme zat ýüze çykara. Tek suut gelsin. Menem garaşýan şoňa bilýärmi? Menem bar bilesim bilen nämeler bolup geçdi Türkiýede 1-nji awgustda. Indi netip bolsa var hemmesini hakykaty 85-84 dinle advokat nädip alyp bilýär? Nädip alyp bilýär? Onu dinle buların. Yankı Farhatlaryň advokaty alyp bilýär. Düşünýänmi? Başka advokatlar o dela girip bilen oklar, o deladan hiç il dokument alıp bilen oklar. Sud bilem ok kaçan. Farhat bilýär. Türkmençelik Nuryaga bilen. Neyse onu almanlar dep girdim. Soňra kanday aýtsam köprak gel menem kanalymyň şifresini bereýin. Men köp wagtym bolmady efire girmeýär. Men kanalymdan alyp bar efirlary. Maňa aýtjam. Oo. Döwran bar döwran alyp barsyn. Salam aleykum. Kimin wagty bolsa artyk. Bolýar ýa-da ýaxşymy? Normal sen kanday? Döwran gepler bergidin o. Geplejekdim almadyň a wagtynda. Bagışlarsın 3 adam alıp bolýar diýip berde watandaşlar ýazdy. Üçüncüni aljak bolýan limit diýip dura ýokasyn. Ýok, hakykatlar bolsa, meselem hakykatlar bolsa diňe bizeriň ýokmuş. Ýok, hemme kimiň ýalňyşy bolup biler. Meselem bizeň hem ýalňyşlar bolup biler. Hökümetiň hem ýalňyşlar bolup biler. Adalatly adam bolsa iki tarapyň hem ýalňyşyny aýtmaly. Hem bizeriň ýalňyşlary aýtmaly, hem hökümetiň ýalňyşlaryny aýtmaly. O adalatly däl, düşündiň. Onuň maksady belli uje. Bizler ýamanlap halky kim adalatly bolsa wara hakykat ýeňsin näýwara. Mene şeýle hasaply ýany. Ýok, hakykat ýeňsin. Meselem şu nemede çölde ýören çakallar var bilýärmi? Çölde Tokaýda ýören çakallary bilýärmi sen? Bu sırtlanlar. Meselem özünden ejis hayvanları asylýalar, özünden güçlü hayvanları görse gatçalar. Dogry dämi? Götün guyrugyny ısırıp. Meselem bulan güýje bizlere ýetdi. Bizleriň ýalňyşlaryny aýtmaly. Hökümet ýalňyş eden ýokmu? Gurbanguly Berdimuhammedow ýalňyşlady eden ýokmu? Edotyra. Bütün Russiýanyň blogerleri üstünden gülýär. O ýalňyş dämi? Türkmenistanyň ýüzünden hökümet. Türkmenistanyň prezidentiniň üstünden gülse, meselem Türkmenistanyň halkynyň üstünden gülen ýaly. Şo zatlary ona gidip aýtsyn, onda çykyp efire
Berdimuhammed Gurbanguly Berdimuhammedov Mehriban arkadaşımız diýsin, näme diýsin, seniň hem etdiňiň Ondan ýalňyş beterem diýip bara. atsyn. O. Döwran ondan beterem. Ýa-ni Esko'nun videolaryna spontan paylaşypdy. Esko diýip montaj edipdirim bilemok. Näkilip içinde gep gürüm var. Ýöne diyelim ki şu Esko'nun videolary bolsun. Esko'nu maskara etmek üçin näme üçin ýa-ni aýal doganlarymyz ulan ýa? Näme üçin olar maskara edýär halkyň tarapynda men diýýär. Bir haramzada Çurbanguly üçin şunça adam ýakýar. Ertin boýly şu adamlar Türkmen gelin gyzlary bolsa näme üçin şeýtýär? Maksat özümüz pikirlenip görün. O bara nasam diýip hakyna tutulan kaz ýok. Başka hiç irady ýok onun. Binamız. Ya prosto mende sövmende men nemetmende prosto adamlar manipülasyon etdi düşünün. Bu akıllı geplen bolup zat eden bolup özüne halk görüp oturan ağın ağ qaranyň qaradığını özünün terezisi var ha. Özleri ölçüpdiler. Bak bir taraftan bizim tarafımızda bir taraftan am yankıların tarafında o iki karakteri bolmaýar, naprimер, käbir adamların öz kellesi işlemeýär. Mälik näme diýse mälik inan ya. Döwran näme diýse döwran anan ya. Soň iki orta arada gal ya. Sen efire gelende seni yamanlaýar. Oň efirine gidende onu. Litsimer. Yo şu halkyň bir düşünmeýän zady var. Türkmenistan bilen Türkmenistan hökümeti bilen halky aýryp bilmeýärler. Olar bir-birinden aýry zatlar. Halk näme diýse şo bolmaly. Hökümet hem halka hyzmat etmek üçin gelen adamlar. Olaram halkyň hyzmatkary. Ýöne wezipesinden hyýanatçylykla peýdalanyp halky ezip ýör şu wagt. Doğru. Bizden başka hem meýerde dene şu bolýan oğurluklary, edilýän başka ýolsuzluklary hem meýer aýtýar gorkanok. Bizinkiler indi gürläp başlady. Ýekece bir problema barada aýtsaň watan haýyny. Daşar ýurda çyksaň watan haýyny. Pasport täzelesin gelýär watan haýyny. Hak hukuk soraýan watan haýyny. Watan haýyny derler. Hiçni bir zat diýene, naprimер, seret Çurbanguly'a bir zat diýsen watan haýyny diýerlerdi. Indi şatlyk bilen Sadyk Kargo bir zat diýip şonda da watan haýyny diýer bu eşekler bilen. Eýan başladylar. Neme? Kawara şu nörün süren oradan öz malaryny var, öz gaýara ýoğrana gaýlanýar edasynda görýänler var, bilýän. Wa bir şey görem o videolaryny. Yo, sen var senin altırda arada saatlyň efirinde tipa dakazatypsa seni o ýerde kargo agdyňa geleni söwýän. Seretmeni dakazatypsa var. Doğru ettim. İň soňky var bilýän. Bak näle aýdaýyn. Men onu tanayan öňden bilýän, şo bilen ýüklerimi berýärdim. Men olar tanayan, şo bilen ýüklerimi berýärdim. Düşündiňmi? Soň bu Kronika Türkmenistan bu barada zat paylaşdy, habar paylaşdy. Ondan öňem köp türkmenler şoň videosunu paylaşdy. Ana biz yandık, siz yanmaň suratyny, nomerini paylaşdylar. Şu bizim zatlarymyzy, ýüklerimizi berip bilen ok zat diýip. Soň bu aýtdy ki, haýyş etdi. Men aktivistligim bilerem, men nomerimi tapyp bir ýerden bir oglanyň üstü bilen tapyp maňa jaň etdi, haýyş etdi. Hayır senden özem mağdur da koy pajalsta. Yani Kronika Türkmenistan tanayan bolsaň ayda men özüm interview berjek nasam deli şonu ýazyş ýaly bolmady başka hil boldu zat diýip haýyş etdi. Soň men bolýa diýdim. Yani maksat sen öz erke bir minut öz erke elinde bolmadyk bir adam sen. Senin boynunda yük var. Tasmanı çıkarıp gel maksat. Tasmanı çıkarıp son gel. O bizler senin yani satlık adamları da düşündüğün berde satın alıp bilmeyen adamlar var. Özünün gordusu olan erkekler var. Türkmen erkekleri. Düşünýän değil mi? Son bolsa yani Kronika Türkmenistan'ın bir reportörlerinden birini tapmaya başardım. Men garaşa bir minut dur Sultan. Dur Sultan bir minut. Dur Sultan. Dur engelle bizim sana şu muhabara. Dur bir minut. Engellesene şunu. Muňa nerwi trats etme. Olan farkı. Adam bir minut dur.
Sen garaj zat deyip bu garaja etdiň men hem işe oturan yerimde gelmeňli boy bereme nom bereň elinden näme gelen o set Türklerin kaysyn bir olsaňa. gepi var bilesem ateş Hiç bolsan aslında gürbüt kadar çekmeyen yer korkan yerim yakarsın diye. yok. Bar gümün çeksen tasmanı çıkardan son gel efire. Indi var hemen aldımdan Yalan beciler söyleme. söyleyen günü nomeri battı da. Ben aytdım garajların birine bir zat bola dedim seni yaman dediler dedim. Senin nomerin, maşının, videon hem zadın bana bir şey etme dedim. Söyledim hem doğru tutma. Bir karar sen video çıkarıp da orada alkaştır sultan derim. Kimin alkaş, kimin küntülü yüzünden gözünden belli. Lişni hiç kanka yapaytmaya gerek yok. Değil mi o zatlara halk analiz etsin. Doğru ettik ne yapayım seni iyi ki de hakim ediptiriz. Çıktımın da kolay gelsin size. Tamam, Bu arada hadi hadi görüşürüz. Havarla Devam sağ et olun. bakalım. Hı hı. Ey Bu her hepsek var şatlık. koment edenler var. Aa, şatlık giren wagty näme diye mälik bilýärmiň zat diye. Men diňe hakykatlar aýtýandyryn diye. O aydany näme bilýärmiň men diňe Hakikatları belli. men diňe ýalan gepleýändirin diýmek o düşündüm. O da goşadırına sünnet Oo. var. Salam aleyküm Assalamu imana. alaikum. Aleykümselam iman. Döwrany batmy. Elki eskon temasyna girelle. Mysal üçin aýdaýyn, goýşa ýanky rolik eskon bolsun, ha? Eskon eşini zorlap çykardymy? Mysal üçin aýtýanlar. Alan memnun, veren memnun. O kadar değil mi? İnne seret olar esko aňardan ýene seret tur meselem şoňly efirde diýeli eskon günäsimi on günäsi. Olar eskon maskar etdimi ýa ony? Yok, az durun indi men size şundan bir zat aýdaýyn. Şonyan zat seriozny zat olsun, seriozny video bolsa-da şol alan memnun, veren memnun. Onu hiç kimin garışmana hakkı yok. Yok, dinlep duran. Olar eskonnel o gyzy maskar etdiler. Şoňlynym öldür jenayata girdi. Köpçüligi goýup oýdy wara. Otady esko günäsi esko oýdum ony. Esko oýdum. Yeni de var Türkmen häkimetleriniň barana şeýlik özlerine kulturny alyp barýanlyklaryny ol koýýar bilýärmi? Biziň häkimetlere näme gerekdigini ol koýýar. O yerde eskon ýüzü gara däl. Yo, bizler edip bilmezmi? Bizler hem Liboy'un videosunu alıp internetten oňaryp montaj edip ya olaryň elimizden gelen edip bilýäs. Doğrudan bizler edemiz ýok. Çagan oýunçy o zatlarda iň peslik şolady etýäni o iň pes adam. Olaň derejesine düşüp oturmak oňa gerek ýokdur men açyk. Şoroli ýaýradan nakyl ýok. Hem şo ýaýratýany kömek etýän nakyl ýok. Näl ullokan çagajyklar da bilýärmi? Ullokan çagajyklar. Şolary ýanynda bizenkiler öz-özüni maskara edip, öz-özüni zat edip ýöler da birazjyk vatan üçün içinde birazjyk vatan söýgüsü ýok adamlaryň köpsünde da gynansak da. Bu ondan näme bilýär, halkyň dargamagyna, ýurduňa ýitirim bolmagyna var bilýär şu wagtlarda. Skoro eger men pikirimçe eýýän giýsmi kadip pikir etýän sebäp diýsem halk agdy bir olaýsa herne. Hijem giýç bolany, hijem giýçden. Aýdanyňy bersin. İçimizde bir umyt var. Allah'a şükürler olsun. Şu umydymyzy ýitirmäle nesip bolsa bizler Türkmen oğlu bizler. Bizeň ata-babalarymız taşlap bizlere goýkiden topraklaryny mene niýetim ýok bir maşgala goýup gitjegime. Seriozmy? Ýöne halkam aktivistler hem ýadady, dogry. Onu düşünüp de onu özüme. Bir minut. İnger vediş efirde hapası berýärler şol gater etsin. Biriniň ejedini etmek, hapası ölmek erwetsin. Şonu etmek. Özümüz var näýerim bolsa.
medeniyetli derecede var alıp barmakça oluyor. Onlara bilen olsanız imanası açadınız. Benim sögülmedim köplenç bilen olsa. Sögülmeler iyice maguk değil o birinin ol namusuna demek diyen de at gatervet. Özüne gaharın getirdim özüne sögay. On ejeti baceti ayalı bilen işiniz bolmalan ýa-da özüňize ýakmazaklardy birini etmeň. Gaharyn getirýän, oňaly söwgesin öte söwg iminne özüne. Başarsaňa onam söwgme. Vatan üçin salam. Vatan üçin salam aleikum. Melik olmaýar da. Şükür da sizlerle. Vatan salam aleikum. Wa aleikum assalam amatma. Allah'a şükür. Oğlum. Melikcan o yani kendisi eksikleri alma var şefirarını yemeğe göre. Minusa berip kovar gitsin. O diýeriniňizden mara dogry bolýan, men ne hakykat bar da dip bir janyk ýa-da bolýan wara bilýän meni neme onun hakykatı yalandır ben bilýän. Melik hakikat da orada suut bolandan soň görköz bersin. Paka suat şolar almady, halaka giýdim dinleme suut görköz ýer aras berilen soň, dogrymy? Bolly şoňaly güm sampelde alma. Onu men sözünü tuttum, çıkarıp koyverdim men efirine gelip sözünü tuttum. Yalan sözlü ýaglalan kän. Iki epliye köp berdi. Bak agam şo zatlar bar. Sözünü tuttum onu men çıkardy. Şo zatlar, şol hereketlerini var bilenim üçin alýanlar menem. Ya, onu Melikcan o pardon, aýdaýyn mana. Ol eger özü dogry bolsa, suutnamasy ba bolsa berdi geplemez ol düşünýärmi, özüni aklamak isleýär halkyň öňünde. Olam görkezer häzir menem o taýda ýokdy, menem gözüm bile göremok. Berde aklanyp oturanyň peýdasy ýok. Ol şondan peýda bolýar şondan. Ol wyparda ýa. Özüm bolsam berde özümi apravdasiýa edip oturjak men özüme galsa. Garaşsak götürmez ba suuda sen. Gurulacak hem hakikat menne de diýjek bilýärmi? Hawa. Bilemmi o ya. Adamdan kelde niýerik urup bar emene düşünemmek. Seret etýän ýalňyşlyklaryň oň rapor we bu rapor we nirden alýan aýy raporlar sen? Nirden alýan saňa getirip bermese biri. Ablakadym alyp berdi. Ýitir ony. Ablakadym oýundan mene karşıdaşım rapor näle ile goloy alayan. Karşıdaşan. Yalan olatlar. Rapor baram bolsa onu aňyrdan o jajoklar var, jajoklary şolar alyp beren. Allah katderle. Indi imana bu şatlyk haramda da var, yani haram var. O başka bir iki yırtık var da bu mesemanın hayvanları. Onlara bak bir adamdan bir prичина tapıp maskaralacak olýarlar da. Awa. Şollar допустим da bana bir de svitoy adam görkesin de Türkmenistan'dan. Kim çisti? Yok. Kim çisti? Herkes narkoman ya bir celev vardır. Yok arasda adamlar ba olar ýene beýle biz ýaly köpede çykan o gümsümjek otyr wagtana garaşyp ba oňan adamlar men köpsini tanıyan olar ba watan üçin tenem watan üçin şon ýaly asly halallar bolmasa biz näme üçin bu ýola çykdyk? Yok men demek istedigim ýanki şatlyk al ya şatlyk o Farhat biri bilen gezipdir bilmem ogurlyk edipdir maşinçilik ýene bir bahana bulunýar da. Tamam. Kim hazır birinden pul alıp vaktinde verip yiyor. Hiç bir iki ay sonra vereni var. Bilmem ne var. Ya biri karındaşı küntüsülük edendir. Bilmem yine ne var. Tamam da her şeyin hem mezadayım hükmet vina var. Aylık dastoynu olsa her şey yerinde olsa. Hiç kimem şu işlere başvurmayın. Ordun daşına da sıkmaya. Допустим, çarrağın içinde ben sana söyleyeyim 90% ucu maşenikli ver. Потому что вынужден pul aladılar. Vaktinde verip bilen o. Neme? Maşenik.
Son uruş, bıçaklaşma, atışma. Yok patlamıştı, izi yok. İzi gelmese nereden olsun? O pulu da alıp kim? Yani şu hükmede vere çağın basılmasın. Ya biznesim durmasın. En önemli. Eybi olyan rahatlara. Her simyanın, bütün simyanın bir eksiği varsa o hükmedin günesidir. Ha, Hudaydan berilen eksiği olsa, kafası yerinde değil olsa çocuğunun, onun için banitsa var adzelini. Yani bolad ona kazat da Allah görkezmesin. Pardad bilýän nämelik. İşdemem. İşdemem ayda. O kapırsın tarih da değil de yani şu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dörel veri bismillah deyip Allah'ın yoluna çıkılan sögöşlen bari yeňilenne. Yeň alanlar bilýän Osman imperiyasy adalet imperiýa 600 duran ýöne Hudaýyň hak üçin edilen bar var. Şoňla üstünlük kazananlar. Men häzir şu ýollan var ýani ýöne bir düşünmeýän adam. Hemmemiz sünnetli, hemmemiz dowlamyzda azan aýdylan, ölenemizde nikah kolan, ölemizde de cenazamyz okarlyny näme çykdy o Ýewropaň döredin demokratiýasyna ýaşamaly. Öz musulman ýolumyz bilen ýaşamaly. Dinimizde ýiten aýrylan wapşe din ýok Türkmenistanyny bilýän bolsaňyz. Lüboy başga döwledem düzedi bilmeýär. Türkmenistanyň şu zatdan ýüze çykýan. Namaz o mescitler zatlar var, namaz okap bolýar, ýöne öwredip bolanak hiçmi. Öwretdiňmi sraz wagt diýerler seni. Kur'an öwrediň tutup alyp gitýärler. İstanbul'un şehirden o olanına da var o Kur'an kursu gidecek pas olacaklarına var Kur'an kursu. Bizde Görkös'üne yıkacak Kur'an kursuna. Özbekistan'da da var medreseler var. Spesialni. Bizim var ovamızda geçirek var oğlanlar bir yaşlıyımız var giyeceğin yarını var şeyde çağırıp var da deyip okuyacakları şeyde çağırıp solara tapak geçeceğiz. Gizlenip da deyip de biliyor musun? Adamlarda iman olmasa, Hudaýa gorku olmasa bir ağlarım, öllürüm, haramrym eder. On bek belläýin. O salat olmasa düzgün hicim bolmaýar. Hudaýa anamy ahiretden gorkusy bir sylanşygam bolmaz, söýgem bolmaz, agzybirligem bolmaz. İşte her şey imana yoksuzluktan da bizim halk yoksuzluktan psikiki bozuk kellesi. Bu oyun alıp göre 90% köprağı hepsinin psikiki ucu kafa gitmiş yani anladınız. Sağlığı yok psikiki. Çünkü yeter yetmezçilikten. Her şey yeter yetmezçilikten. Maskadan bozulmagan var. Murat Razakov'un şöyle video rolüyorunu aydık geçiyor da. Maskalar näme üçin bozulýar diye. Maskalar şu yeter yetmezçilikten bozulýar bilýär mi? Taňa yetdi de maňa yetmez bilýär mi? Öýlendirmeli, sen gaýdyň bolsa çykardyrmaly. Umuman şol wagty enata şo çağıranma dogran enata agram düşýär bolyn. Şo ýüzden yeter yetmezçilik başlaýar da biziň ýagdaýymyzda alsak. Onda şey bar öz maskalamda var, bolanda var men aýdyp berýänler. Şo zat bolanyny sebäpli kakaň doganlar bolýar, jigler bolýar, agdaly da. Yüzlerini görseler hem ters vuruluşup da köşede de attı da İşte şu yoksuzluktan da doğandan geçti, ata oğuldan geçti. Hani sen simya dedin de Melikçe. Bizim çarşıda ben sana söyleyeyim mi? Benim çok tanıdıklarım da eğer gidiyor yoksuzluktan Türkiye'ye kaçıyor. Anladın? Bir çocuk ya doğdu ya yok Türkiye. Ya nerede bunların erkekler? Şimdi o erkeklerden ne yapacak? Ağır işte işleyecek, ara içecek. O dövrede de bir sıçak çıkıyor, o ile dövüşecek. Ondan sonra basılıp giderdi, yenem çıkardı. Yani şu sistem aylanıp duran Türkmenistan için.
Anladın? Yani yoksuzluk. Şu adamlar da normal iş olsa, образование olsa hiç kime maragam içmedi. İşse по праздникам. Yani dışarıda gör ya bir любой kinonu görün. Bir bakal vino bilen bir danın atıradılar içip spokojno. Yani kultura nerede? O yo bizimkiler sıçınca içmeli. Aladası yok adam neşəni etkenler reis var. Sport bilen meşgullanyandır. Aladası yok adam. İşte yani ben sana ne diyorum yani bu bak şimdi buradaki benim baylar var. Yani alıp gör. Baylar var. Özün spor hep de bir günü var. İşi her zaman ölçekli. Şu. Ya Rusya'da. Prezidentin var yegenlerini alsak ona hemmes tugolama sportsmenler. Kaç oklar. Takskarım. Alada var mı? Yok. Hocalık isin var mı? Yok. Potra diýişiň barmy? Yok. Pul akyp dur. Liboy biremi islen tuğman alıp dursun. Halkyň puluna malyan diýip bar o berde wujdanam oýananok. Şeyle de halada ýok adamlar. Halkyň gerisinde oturanlar. Halada niýeden ýerden sport bilen meşgullanasy durýar da adamyň sonyalyk ýagdaýda. Melikcan bu yani yegenler dedin de bu yegenlerin bir sürü yegen boku var anladın? Yani o Barançka'dan Dakaza dedin diyerek. İnşallah yurt düzelsin. Ona Dakaza soyam tapıladı. Baram Abbaslamanyası tayaram da anladın mı? Şimdi adamlar besili. Hem mezadiyem var. Bu adamım çıkacak. Burası korku. Gorkam var men neme vatan üçün ayrılım kadi pikir etdiğine sebep desem yolu mın savatlap saklamak hemen degnasına değil. Hemme yadadı. İntek yollar açılsın yurdunda sınnas var. Halk eret tabra on türmeye giren yalak olur. Türkmenistan'a girenler. Türkmenistan diyecek oluyor. Bu yegenler Balkan'a varıp keyfedende prezident baş bolan vaxt. Besbirden işledip başladı Balkan'ın hekimi yukarı can etse neyme bir yegenim başarıp bileniz yani neyme de karoçum hana işe dedi. Peki. Bir kere de işini benim özüm Silivri'de ben işini özüm baktım. Çercev'de Levap restoran var. Onun önünde yanında o nemenin işgerleri çıkıp keyipte yukarıya pistolet atıp yani çercev'in celeplerinden yok mu bağırıp az yine kalan bolsa ona çercev'in celeplerini görkezet. Aleykümselam Abdullah. Aramzadalar. Abdullah selamun aleyküm. Sonunda besbirde o yol veriyor değil mi? Bizimkiler hem götünü yala ölecek. Yani ki ne bir sovisti var, ne mekanın ne bir vay. Nime şeyde orta ora verecektim de yalakalar nereden gelip çıkıyor? Vallahi sложно sorak ama son istoşneği son var nemesi sakası nereden geliyor kana men şoňa düşünjek bolýan. Na omjuk Musaev dedi, Berdinazar Hudaýnazar fına Kasamyadan saňa dil ýetirden beýiklerdarym. Dilim muğrasyn, elim muğrasyn, aýagym muğrasyn diýen sözler ulanyp halka andişdirip mukaddes kasam bilen oýnaýarlar o bularly. Ular indi yok. Emme sahnada bilen yani ki bu Aymurad atıldıktan sonra Vorzakon yazıp oldu anladın? Ondan başka mafya yok. No mafyadan hem başka var neme hareket edecek olanlar bar bolyn şehel bir mıtırk bollu gutırt ayırıp taştap durlar da bilýärmi? Bir kellesini çıkarsa batkalıktan uygun basmak bilen näre bilýärmi? Bir akılrak hareket etse Murat Hüseyin var. Bizim onu boş ver. Bizim bak şimdi öyle söyleyeyim. İman ağa siz bir şey yaşınız olarak bileyimeli. Sizde de aynı mı? Yani biznesmen bayları sırası yukarıya çıktı kellesini çapıp özün türmege elinden zadını alıp mardaya şon yalıp oldu mu? Öňüň ardat ýokdy. Soň bolnyşy garaşdyrdıktan soň soňu diýen, men de soňu. Oy hawa häzir çala galuryan bolyn sygyryň emjegleri öýtýärler saňa gelip sağurýarlar.
Türkmenler Bizim şeýle bir gini loýur, çüýren düşünje var da birine şeýle galmak bilen başlaýan. Görüpçülük nemesem galya yüzüne çıkarýarlar da urýarlar ýankyny. Ondan näme ösmedi? Endi kara Melikcan, bizimkilerin taktikasını söyleyeyim sana. Yani benim gözümle gördük şeylerimi söyleyeyim sana. Bizimkiler böyle baylar var ha. Yani ki yukarı giderdi keptertek yukarı uçuradılar tap düşürediler aşağı bok. Onu şu yukarıya kovaran umniklar var. Anladın? Yani bir yere otkazarlar bay olayıp giderdi o şişiyip onun arkasından sağadılar. Raz Aşgabat'tan yani klop dediler ya. O samsık giderdi bular yine zakadırım kalarlar düşündün mü sahnanın arkasında. Yine bir dal boyup çıkadı. Onu davay sen zorsun güçlü ama her yere yolunu zadını görkezediler. Şundaki umniklar var o çerçevesinde. Şu sistema da aynı yukarıda da aynı sistema. Abdullah yalakalar masonlar değil, masonlar İslam yok edesi geliyor. Yalakalar tapağı yok mağuldak. O şakal yani kim güçlü orta şon tarafına geçen yalaka oluyor. Mağullak şakal oluyor ama icamına sever. Yani o şon alakalar yalaka oluyor. Masonlar İslam yok etmek niyeti. Şu komünizme medir divin döryen masonlardır hemmeti. Lübo yerine lay masonlar. Onlar ne diye? Bizi İslam yok etsek, masonluğun düğüm Yevreyler, İslam yok etsek, Kur'an'a yazgı bize hiç tesir edilmez. Yani Yevreyleri ahirine Müslümanlar yok edecektir. Hatta ağacım, daşam arkasına gidenen Yevrey aytacaktır diyen yeri var Kur'an'ın. Şoň üçin olar häzir Müslümanlaryň elinden imanı ayır bildiler mi? Bollu gorkusy yok. Bir gırlaştırıp böyle şu an. Yine Talibanları hiç kimden bilemzok niyetini şu an. Niyeti neymiş olan? Önkâl narkotik olacak mı? Ya hakik İslam devletini vuracak mı? Talibanlar nemetti? Ors gelli oğana orsun düzgününü sallı. Ondan sonra ors gitti. Amerikanlar gelli öz düzgününü sallı. Şu an Talibanlar gelip çıkardı şu düzgünü. Yöne son nehil özlerini alıp barcağı belli değil on. Olar häzir eger akıllı hareket etseler de daşına da zaman öz içinden öz baylıklarını ulanyp zawut fabrik kurbilseler narkotik yok edip onun idealini döwlet dorar olan içinin baylygy atken demir we platinasy we uran we almaz we bay olan ýerasty zatlarym. Ýöne şol akıllı hareket edip inhe biz teröristlerlik görkezse göni 10-20 ýylyň içinde owansan dikeltýär olar. Ol häzir haýserde de revolýusiýa geçdi, öz düşmanyny öldürýär-de, Rossiýa olary teröristi priznaw edenokda etmez. Sen näme işin owansan bilen o öz döwleti al. Özüçi ol biz prezeleste onna ýalňyşar o häzirki Talibanlar ýok. Dogry akylly ýol alyp baryp owansan östürüp alym bilim berurasa üsküder köpsü diýär-de İslam döwleti, İslam musulmanlar ýa-da galak. Niden ýa-da galak? İnglisler geldi sen tarih kitaplaryny, ilmli ýazgylaryny alyp gitdi. Ors geldi sen baýlygyny aldy, ilm ýazgylaryny alyp gitdi. Şolar İslamyň toplan ilmlarynyň esasyny öse oturlar şu wagt. Medisinasy, astronomlar, tariha girseňiz güýçli astronomlaryň bary musulmanlar, matematiklerim. Çingiz Han döwrü gitdi olar. Öz içinden Çingiz Han Nirdally Mar vilayetde köne Merowda dünýäde 4 sany iňul kitapxana bolan Mälik. Şonu häzir alimler aýtdy, Çingiz Han niýe gyş gelip şu kitapxanalar ýakan ýagdaýynda da ýakyp gutar bilmeller, daşan ýagdaýynda da ýeriň astynda badyr diýip gözle geçirýärler. Ýöne gelen gözle geçirýäniň niýe togdal. İnglisler tuturly bir giden zat owurlajak bolup durka. Arheologlar. Onu bizim öz içimizde alım östürüp özümüz gözlemeler şonu bilýärmi? Daşyndan getirme oğlum okut. Institutda da. Akıllı bolsaň bolanok. İmana. Türkmenistanyň akıllı adam gerek gel o ýerde. Diňe sistema boýnaýan adamlar bolmaly. Onunma dama şeýdi güjük ýaly ondan ona gaçyp gezip berer, agdy birleşdirip, şotay akıllı bolmasa.
bizim İman ağa da bu bizim halka bir doğru obrazovani yok tanı ama öz hakkını çıkıp soramak için kökren grupta men çağlarım için demege diplom gerekemez. Gerek değil yani diplom. Çık o arzu erkek bir yok mu? Vah bile erkek sana içinde uzat vardır ha yok. Bizimkiler sıçadı korkadı. Ona bir diplomam gerekemez, adam veremez. Özün pravanı bilsen boldu. Az yine oka. Ya okama şonu ya. Prost çıkıp nemeni sonra da bilen. Hakkını Hakkını sonra bitti. Başka bir şey yok yani. plan var ne hilagayda innari. Ana misal üçün yurdun içinde sen. Sağan hayıstır bir haramzada bağışlarsınız zorlatçı valalı. Ol yanlar. Ondan hakkını anı şoma hal niyerden gözlemeli. Ya vara şiirski strelok kinon varan olsan so yaşlıyım ki alak var atıp taslamalı mı? Olama viparda, olama cengelin var kanun yeni alak var da atıp gitti. Kanun yok yerine so vara şiirski strelokta yaşlı var bilen başta var hem neme organizasyonlara, ministerstolara var ya da adetçe hakkını tap bilen ok. Sonunda da yurt yerini satacak ve böyle yaşlı. Men çıkayına alım girecek diye alım artana mer İstanbul. Böyle. Yankı yaşlılardan yurt yerini satıp da adet ne Snipers gibi tofku öyle ayırıp taslayadı yankı haram eşekleri. Ondan o derece var getirecek bolman sonra ben var konstitusyonel adamdan hak hukukuna işledenin ya usta o sisteman gurnan da işsat bolan nokta olin. Men düşünem o var. Şu kinonu nereden alıp yazdılar gördün mü şu anısını? Yani hangisi? Hakkı da sol bolanda hatta bilen real sabitiyede olanda. Bir nemen var kitabından alınan. Selamünaleyküm vatandaşlar. Normalde bir slujbanı dinip gelen bir patsan nasillikler öldürüp yürüdü Rusya'da. Nasillik, iznasil tedbiren manyaklar var ya. Şoları öldürüp yürüdü. Şolara karşı çıkıp çomla karşı yoga dedi. Şo yakalanadı. Şonun üstünden hem şu kinonu sinema dedi. Bir şey geliştirip, özgeltirip. Şoma var aşılıp sikstürülük hep yeme koyarlar karşı. Yani ki kılıçka koyarlar yani ki öldüredir onu alıp patsana. Go kino öyle manir kino biliyor musun? Ol aktörler öyle bu işli adam oğul. İstanbul hoş geldin. Seni de böldük bağışla. Selam verdim selam. Hem almadın ya. Yok yüreğim tövründe sen dostum. Tamam. Sen de benim can tanım saklar. Rahmetli vatandaşlar sana yürüttüler mi? Şükür o. Xuda şükür. Ne oldu şimdi? Bu efirde kino hakkı yaklaşamız mı ya? Türkmenistan'ın keserleri hakkı yaklaşamız mı? Temanı yutudarım. Dostum kinoda en pros bir mertliğin alamatını aydı öttük da bize. Yani Türkmenistan'da vatandan başka zat yok ama görmeyenler vardır. Vatan havarlarından başka. Propaganda vatan havarlarda propaganda mehruvan kahraman arkada şey. Gerek adam şu taydan topluyor ya sıkıntı yok. Yönümeni men şu gün gürleştim de dostlarım bilen, öydekiler bilen. Şun gürleştim zat ettim. Aytdım näme boldu, näme tezelik, näme göpürün yüzüm. Näme tezelik olsun diye. Her gün diye ovada, her gün ölük var diye. Her gün diye. Ovanın imsin vakti yok diye. Rayonda günde 2, 3, 4 tane adam öyle diye. Emmesem koronadan diye, ondan bakana diye. Çereş çür köpölük var diye. Merek etsen diye gözüne rayon yerinde merek. Öyle merekeye 20 kişi merekeye var ya. Onda özünün en yakınları
bilişen çatışanam da baran değil gözüne yeter. Benim tanıdıklarım da İstanbul gepini gören. Ben tanıdık Banitsa'da işle. Yani bir Banitsa'da her gün 10-15 adam ölüp durdu yani. Şu gece gündüzde. O ana ya belki şeyleri açmayın. Belki Banitsa'lara. Yani onun işlediğinde onun dramatizir dedi aytacaklar bolun adatlyk radiýasyna bir işleýän ýaşuly bilen awrlaşdym on şugun hyrynnykyny ýere bar balnistalar. Şugun kugunnet Onun täzelikde. kara Malik onu azatlyk bilen gepleşmek gerek değil. Men özüm bilýänmi? Çäjüdeki Banisada täzeşlen Banisada özüm ýakynlarymdan birem ýok aldy ne şuň 7-si boldy. Şolaram şo taýda aýdy otyr o şolaram öz gözü bilen görüp şo görüntüli jaň edip görleşdim o. Şolaram görkezi otyr. Tak, Murat Düşenov näme üçin gitdi? Murat Düşenov näme üçin Murat Düşev gitdi? özüniň Hakyny gözledi ýöne haýsy gitdi. Türkmenistanda koronavirus bar bolýan şonu türkmen häkimetleri boýuna alan okdyk gitdi ha. Görýärmi? Görýärmi bilen oýnaýan oýuny? Yer ondan kim dönük? Düşnükli. Murat Düşenow'ün açıp giden temasını şonu biz indi doğalı ýene dowam etmeli. Da onu iza goýmaly derden hem mezarda şu zatları aýdyşdyryp ol dowam edip durýar adamyň var jany bilen dowam edip durda bilýärmi? Her gün näçe adam jan berýär. Ýasny da onu hawa bizem aýtmaly bolýar, ýasny da şu haçana çen dowam etmeli. Pamime tawara ýurdunda studentler işläp öğrenýärler, ölýärler, her hilek ýagdaýda ölýärler, käbirde ızdaniýadan öýdün oklaýarlarmy? Arada da var 3-nji etasdan bir ýerini öýdün oklap maýyp bolýan. Düşünem o, näme nirek tigirlenip barýar. Oturýan pikir etýär, depressiýa düşürjek o bu zatlarly. Emmedim kelläňe salyp oturdum ondan. Arada kanalım var yapılan bir bähwide çekdi. Bir adacık var Hudaý aýtdymy, näme adacık köşeşäý demiň al denem diýen ýalyk. Ey, wapse. Şo mendem koronavirus bar. Şunu ýalyna mendem şunça rahat öz. İşte bak bizim hükümete bak şimdi. O konteynerler Şo bizim hökümet şo zatlary hemme zat atkryty boýuna alyp şunça keselimi ýakşy etdim. Şunça keselim vefat etdi. Şo tablosyny günde watan habarlaryna goý berip hemme zady halka düşündirip zat edýänçe ýönemiz şu ýoly dowam etmeli. Onu etmen bular var bilýärmi? Ölüň var nemesini kartadan görýärler, sanaýarlar diýip şolary ýygyşyr baýdan pöller ablar o. Näme garaşýan? Düzelen ok, garaşmalar muňa. Adatlyk, adalaty buny göreş bolmaly, başgasy bolmaýar. Başgasy var alternatiwa ýok. Sebäp diýsen düzelen ok. Gowuştanyň aýtmışlaryna knopkasyna basylanlar bir topar. Bizim bir de bak şimdi konteynerler Türkiye gaya başka yere ivere diye için. Ya al halkını karantinadan evindekileri bak da yani burada kandagatlar aylık işlemedikleri hem öndekleri hem pul ve şu anda kadar bir 2 ay saklaza azala düşüyor da. O bunlar şu göktürüp iş her kim aç da patamışta halka pul yok. Enzida bir tini yok. Yo, bular tokena özü şu aşklar yap oturttular suda. Awdullah tak. Awdullah gelseňiz bara bir gepleşäýdi, diňe komentar ýazýaňyz. Gelecek var olsa çıkabilirim ha. Tak. Haýtam orada biriňiz bara çyksaňyz Awdullah anamaly. Vatan üçin sen men çıkayım. Hoş men çıkamana ha.
Göresin geldim diye geliyorsun. Düzeltmek için hükümet yok deyip hesaplamalı. Özümüz ıstoğuya döretmeli. Ol diýäniň ama bir tarapdan dogrulat. Sebäp diýsen şugun ne Türkmeniň pasportyna beredilýär, ne ölenler ýygnalýar, ne ýollar açylýar. Özümizde de bar, öz kodeksimizde ma döretjek bolýar bir tarapdan. O diýäniň bilen ulalaşýan wasiýa. Wasiýa ýazýar. Ulalaşýan. Tak, başymyza bir zat gelse kömek ederler Türkiýede. Men beýle pikir edemok. İş barmy diýip ýazýarlar. Tak. Muhittin. Tak, hazırla değerli. Assalamu alaikum. Salamu alaikum ya sulgan edelim. Assalamu alaikum assalam. Urunlar boğumda da arman vatandaşlar hemen sağlık bakalım. Şükür oy. Sizler nari iştapıyorsunuz tamam. Ay giden yavaş bu Türkmen milleti var öyle yavaş. Şu tabii iştapıyor niyseniz da. Ay ödüm bilýän ekmek 2020 ýylda devam edýär. Charles Darwin näme diýdi? Charles Darwin ýaşy şuuruna görüş diýär. Diýerge almak üçin görüş. Ha, ýaşy şuuruna, ýaşyň diýine galçygyň ýaşamaly. No ýaşa işlerle wyjovanie diýýärler türkmen, orslar türkmen bol. Wyjovanie diýerge alış. Diýerge alýar da. İwalak bar aýlyk alanda ana şonda ýaşaýan. Emma sen her gün işläp diýerge almak üçin görüşýäňdi. Beram soram ona Melik bay. Ber soram. Öd arabada söküp edeler. Tak. Yalakalar nireden yüze sıkya. Solong nemesi nirede gelip tıkya da sakası nirede solong. Ay namede yalakalar varlar ayrıca kitaplara men hakavat bilmedim yani. Bu Azim Ahmed'in kitabı var. Gadaymetin yandı. Mero var da gurrum diye yani. 1200-nji ýyldan gurrum, 1100-nji ýyldan gurrum. 1300-nji ýyldan gurrum diye yani şu kitabın içinde Azim Ahmed Türkmen ýazgyny ýa. Azim Ahmed diýär. Gadaymetin yandı diye bu Mero var da gurrum diye. Köp gurrum Mero var da. Sonra Çingistan Türkmenistan territoriýasyna gelende 1220-nji ýylda gelýär. Yani iman ara geçti. Bu galalar var da, kitapxana var da. Şurada da Tercük İmperiyansyon Kaan Sultan Hanzar'ın yaşayan yerine, bu Sultan Hanzar metinlerinden bu Maratlar'ın Mufastay hamleşimini yaşaya, yani Sultaniyler dikip diye da tireleri. Şöyle metinleri gibi şeyle geliyor, bu da Sultaniyler dikip diye. Yani bu Sultan Hanzar'ın metinlerinden gayden bir şaha. Ediliyor nam yalakalar dip para, şonda Çingizkan näme diýdi? Çingizkanyň öýde gelen ol berdi no. Termizden ýyna gaýda 90 territory ýyna gaýda bäri bir ol berýärdi. Şonda Merov galany basyp alanna, aýaň taryhynda esasat Merov galany basyp alanna hem weýrançyk bolýar bu galan içinde. Halka, işler, öýler, ýankaty bar weýran bolýar. Şonda şu strid edip ýanky salatyny bilen kaçıp geçenler var anne. Erkek adam bilen anlaşmalı çağıran şimdi. Şu kaçıp geçenleri çağırıya diye getirilen beyan mı yankı? Getirilen beyan diyeler var da. Öldürülenler var ve zafer yakılan adıyorlar. Şunun diye beyan getirme için niye? Kompensansiya öweden de olacak diye. Yankı buğday bilen, pirinç bilen yankı. Zamanının limitlerden yankı. Ola halk geliyor. Geliyor, onun her kimin anlayan ne doğrudan ama işin çok ne aşağı adamı diyor. Ne sağlar da işin sapıt vardır da işin ne kalkada ol geldi de bunlara yine yankılan bağırın kırdı. Galan için. Yine yankı kitapta ait ya Merov galan için ne yankı 1920-nji ýylda gelip getiren salan weýrançylygynyň soň diye ikasır galan içinde ýaşaýyş bolmady ya galan şaýkanly durdy ya da lödöre bol.
ikasır yaşayış bolmat diye. Şo taýda diye gany damakdan çalandyrlar, lüdöreli ýara mylkylla hala deşýalyk bolýar. Son ýalak diye galan içi diye lüdöre boldy diye ganan ýa malçyllar. Şol sebäpden ýa ikasyrlap şo galan içinde ýaşaýyş bolmaz diye. Soňra ýaşaýyş bolan galan içinde ýöne ikasyrlap şo da ýaşaýyş bolmandyr diye da ýa getirilen ganlardan, maslıklardan ýa ispokdan ýa. Hudaýa. Aýtma. Ana o tarapy. Zalim bolan. Yalakalar var düşünüp önünden oralarda dolaşacaklarına patkalimse demek de yalaka dineden. Şoda. O zaman ne ama inni bizim şu vakti esası kurulmayan bir volya da aramında sığıştırıyor köpünç. Yani başrakta tamam bu sonra verdiler. Ay Abdullah dedi aynen eceme yok yalar. Aynen Mehmet yok yalar. Aynen ecemin rahatlık mertebini kemsitti. Namıtını değil şon yarak elbet söylüyor dedi ya da. Şimdi şon yarak bu soruları veriyor. Şular karaş oturuyorlar akşam saat 9 dolarına karaşıyorlar. Haçan na harami bilen moda iyiler şolar altta işin ama dediğlerde karaşıyorlar. Türkmeşil kanal haçan açılıyor. Buram dürtül tan tazan var. Efir haçan açılıyor. Bir karaş oturuyorlar tavırsızlık kule. Yalakalar toporlu komandalar. O zaman başlıyor. Man kayyamlar efir aşuruyorlar. Poiske verip ödüğü başlıyorlar yani. O zaman şimdi bunlar yani korkusuza ihtiyaç iştirak etmen efir kendin gelmedim ama Türkiye'nin buralardan hatam dinleyetim ben onu. Örneğin psikologan dengende zaten yok da boş vermeden bunu ona işim ettim ne buraya go sonra verdi işin ya Abdullah dedi men rahat versem kim tuttu men geçeme yoktu ne diyorsun halk sesi bir kanal var şu an yerimde yani telefon sonra şu oğlunla var Türkmen rahatlamadı var vatandaşlamadı var yani öyle bunları da işe giren Türkmen cananamadı var kıyıtlamadı var yani diyorum ki efirin vururum da tabii diyorum ki efirin vururum Dün kefirde söktüler Türkmen oğlundan da. Ay geçen näme, başın näme diýip söktüler. Ne men söktüler diýelim yalakalar topory bir Türkmen prastoy sada halka merten kendi söktüler ejetine, bajasyna gitdiler. Ay yol var sidireden adawr diýdiler ýöne. Keňene agdyr oçak dost oçak keň aýdan dogra diýip etdi gepim tünden. O zaman izinden menini şovat düşündürcek oldum. Ben düşündürcek oldum. Näme adam alta kavletse kavlediyor. Kavletse adama zorlama diyor ama hiç mi borçum da yok, zorlama da yoktu. Yani şimdi şu yan benim o düşündürdüm o zaman. Yani sökkenler var dedim yani. Öyle kırayattan sökkenler nehil adamlar söküyor. Ve näme üçün söküyor? Söktü. Näme üçün söktü? Ve näme sebepten söktü? Sebep olmalı hükmüne sökmesin. Haçanla bir adam su tokat veronsan Wişmaatdan okosam, sapramatdan okosam, hay sapaktan okosam, içinde öktü adamlar bolýa bolyn. Öktü däl adamlar öktü börekli edurýa. Onuň ýamanlyk edilmän o aýany badak kakýa, ýa ruçkasyny syzdyrýa. Hepini börekli ködýär da. Ýani özüni akly alamy sowady bir öýüne terbiýe almadyk adamlar desini söwünüp başlaýar. Bilýän? Öýündäki gün alan terbiýesini güde çykarýar. Ene mesela için bir öýde ne oğlum kıyıdan yaşaya olan oğlum da söyleyemedi ala oturdup düşündürülüyor da bunun öyle sapak geçeceğim gider sapan geçeceğim on bir kere koculuklara var ya olan ay keçiler çağlay bir nispata gideceğim ya gitmeyen ay birini ecenne ne pacin yani yok ya da ha bir için yok işte yara oğlum ya ol çağlam söylüyor kime söylüyor da ne şu çağa yok da şu çağa inesinden doğulunu sökmen öğrenmedi kimden öğrendi şu kimden öğrendi? Öýünden öğrendi. No, cemiyetimiz var öğretmen olaýmasa da edip bizim. Öýünden öğrenýär. Hakykatan geçeden öýünni. Hakykatan içinden çekelip içinden çekmeli öğrenýär. Ýa-da erbet käsetleri çağa çal kabul edip öğrenýär da. Indi bularyň köpçüligi çykýar da şu häsetini görkezýär. Ýa çağa näme deýin. Indi bularam gün söýük ýa da indi şu menem şu söýükkenler aýtdym. Ey siz söýükkenler diýdim. Siz bu akıllı adam olsanız sökmeler, siz deyip üyünüzdeki kakalanan eşilerini dedim şul. Bir gelinmeden çeylep näme diye söküyor, her rast diyalarım ettim. Şu diyen adamın ilki öğünün olmalı, şu diyen adam ayağının hani söyledi geçen o. Haş olsan aydı kulp veren adam, köpçülük gelip beyle kadının rahat etmezden kim söküyor.
Ine sökkenler aytdım, sökkenen öz hakaty, ejeti jelep, hakaty ejet alkaş, narkoman, näme diýsen şu öz hakyn ejen şonýarak. Ya şonýar hak eje bolmasa çağa oňa çykmaýar bana şey düşündürdüm bolyn. Türkiýe näde men ejeme sökdi diýe. Men ejeme sökmem, on ejedine näme işim ýok. Hiç kim işimden ýok. Öňe diýen okda, ýa Abdullah öňünden ne buraya mersan diýmet daýamay. Ey Malik şu aýdan söylemi, şu Abdullah şu diýmek ka öňünden meňe türkmen watandaşlanma, sadyk kakymma, şatlyk kakymda başga raýatlaryň ejetine başyp sökdi. Benim şol agdam yok. Ben şonu düşündürüp Abdullah çıktı o meşhur Abdullah'dan gatwırdım diye. Ya öyle ön seferlerine gıylarına da erkeklerine söyok ya. O hawdan söyok bana kimsen o. Buraya da yok. Men geňmur ýanyna Abdullah maňa söýdi diýe on. Inni benim doğru diyecek da. Men şu Türkiýe'nin aýdan doğru diyecek. Hakikaten men söýükdim. O söýgünde bir görjek bolsa şatlyk şeýhi filan sadyk kargon efirine şuňala gurlaşanlara söýüşini ol gördü de ýene gözüni yumdy. Yöneşip yumanlar ara ağlamadı. İyinden düşündürdüm. Ey sökkenler dedim. Şu nam sessin yana şu sökken adamlar. Şuna ine her yönü misal ine kakalama eceleme diyor ol yara. Doğru mu? Ölenler bol yara akalama öldü kakalama öldü eceleme öldü. Şu ölýänniň şu dünýede şoň çağaty näme gowlu etsere şu gabrda yetenem bolsa. Şoň sowab var ya. Näme erbetlik etse de şoň gabrna da şoň ýa-ni minusluk var ya. Günäler var ya. Diýerlere de şonýalar. Kim näme şu ýerde gowlu etse kakady nejetine var ya, näme erbetlik de kakady nejetine var ya. Ya şu hojatdan keri var, önmeten näme ýa-ni? Indi bir ýagdaý var, bula jemledik. Indi ikinji meselesinde küfür gurulýarlar da, ay men näme etdim de näme etdim diýer. Indi men şolar bardyr, häsatname berjek bolýan. Biz bir hem meni Abdullah, men Abdullah diýärmin. Öýüm Abdullah adım, hakykatdan adım Abdullah da. Meni bilin hem meni Abdullah. Abdullah diýmek Allah'ın gulu diýmek. Abdurrahman, Abdurrahim Allah'ın gulu diýmek. Indi bular söýük ýa kel küfür gepleýärler da. Ay onuň meşlum dogrusyny aýtjak bolýan, şatyk şeýhi, sadyk kargon, Türkiýeň bu tarapyny aýtjak bolýan. Şular şeýle gurulýar, näme dik gurulýar. Ay men planyň diýe kemini gördüm. Ay sen planyň diýe näme surda düşür. Ay on niýe näme. Oho, bir gede gaýdan. Şol, ey dogrudan mene Gurwanyň kakymma hawa. Şunja halkam garly otyr. Lebak bulatyn şonýala siýlaldy, şemal geldi. Lebak bulatyn ýaşan togonçyklama, türkmen togonçyklama şonýala kelak boldy. Men Gurwanyň kakam bir gede gem iňol mana maçda köme etmeden ifire çykyp lebak bulatyn ýaşaýjylary mesele niýe sumara şeýle ýamelyňer. Bir Allah gowsun etsin diýip şu diýmeden men Gurwanyň kakam diýip şu taýan agran okda, bilýärmi? Hudaýa ahyr bol. Ine agdam ali şu taýyklym kim meni Gurwanyň kaka hacı diýmella. Gurwanyň kaka hacı şu diýmedi. Bilýän ya düýüp ýeri. Inni şu sözlerini öz aramyzda düşünmedikleri bolýar da. Ine hemişe de tarihte de ak pamuk döwranma, o diýara oglanjygym okýa, spyjygym gurjak asýawan, o gorguly ak pamuk dünýäni ýawan kakady ejedi gurjak asýada ha. Goňşular gelip o gurjak okýa oý kitýärler da, ýa-ni. Şu zamanam ýarakalyk bolan ak pamuk kim bile ikinji asyryň bir ertekisi bol, üçüncü asyryň ertekisi bol, kim bile näçinji asyryň ertekisi bol. Kim bilir 6000 ýyl mundan ol geçen rahatman belli der. Ýöne bizim tarihte şol ertek bolup gitýär. Şo wagtlar ýalakalyk bolan kim bilir näçe satyrda ertek bolan ýa-ni. Akpamyk ertek görüplikän ýalakalar diýip de gör başyna. Inni şular diýjek bolsa, ýöne kamsal, ýene ahal welatyna kaka trawyna ýöne inde bol altına trawyna işte duşok diýip ýeri bar, sonra mene çäçe diýip bir ýeri bar. Mene çäçe diýilen ýerde, mene diýilen ýerde atemenelli bir ýaşaýşak eken 19-njy asyrda 20-nji asyrda atemenelli bir adam ýaşak etjek türkmen adam. Indi bu Nikolay 3-nji ortaň çary bolla, indi şu Türkmenistana gelen orslar gelen wagty şu wagtlar ors paşarynyň çary gitýär, paşady Nikolay 3-nji. Şu Nikolay 3-nji geldi soňra beri bola turdy Lenin waga geldi de ýa-ni bu nämetdi türkmeniň içinde baýlar we akyllylar we güýçliler we bulary çıkmalı, o yani hanlar var bular çıkmalı, halkın etaati bar almalı, kuratır olmalı, şu fikirlerini otururuz. Şu zamanla yani atemenelliğinin ahal welatynyň kaka traryň duşo wazany degişdi mene o var, duşoň goňşy o, melik wa, mene wa diýip şoda gururlar var. Alimlamadan. Şu mene wa diýilen ýerde ýaşak geçen 20-nji asyryň başlaryna ýaşak geçen 41-45 ýyl öňgürrüm, 1941-45 ýyl öňgürrüm şuratlar. Atemenelli bir akıllı bir vatandaş şahsiyet yaşak geçen fitnadar seydi yalak, bu ertar baba yalak,
Belki yani Nurer'de Hanya'da Türkmenistan'da yaşak geçen vatan şahirler yani şahsiyetler yaşak geçen atemeneli. Ay bilen Marwalatına da dostu var. Silak bir çık değil ya. Oğlum Marwalatının Murga veteranın Şuat Atalebin kalhodu önküm Kamsamal kalhodu. Silak bir çık diyelerdi. Şimdi bunlar doğuna koşan dostu bunlar. Şu zaman o zamanın gurrunda 40 yaşın jilen ön gurrun şu da. Ay gepin tümü bunlar dost ölen ne orsa tapan o anımını. Neden tapan ne tapan göz diyorlar da ahir bunlar ucun tapya silak bir çıklı bir dostu. Gepin tümü silak bir çıklı metemenini silak bir çıklı öyle mihmansılığı var ya Murga var ya onun oturup iyi biçerler onun yattı atemeneli dostun öyle geldi may rahat deyip yattı da rahat öz dostun öyle deyip korkma rahat yattı atemeni yani silak bir çıklı mal ya atemenini bıçaklap öldürüyor yani atemenini şöyle önüne. Onu da şu zamanlaki yaşak geçen Sovyet Soyudu'nun yani cevapkar yolbaşları, mahkemeleri, rahatları silak bir çıklı priz koyulan. Kendi başa şertesten sana caimet verecek Murga Pasoko'dan vedife verecek etraf rayonu dikkat etraf hakimlerine ul vedife verecek zampalit vedifeni verecek terbiyecilik nemelat dip şeydip yapınca mesela pırçık üstünden atemen öldürdüler de silah pırçık yaşa 2012 yılda silah pırçığın özünden gaydan nesil var biledin mi 2012 yılda silah pırçıktan aten nesilin en son koy oğlu gıyri altıkları nesili 2012 yılda çok tordu. Öz dostuna yamanlık edip şunu kaseden için şuna da pakoy yok. Görüyorum. Ana o tarafları var. Doğru aytyan Abdullah şu Atamanalini orsa koğlak geliyor çölün içinden açıyor da katı vergen örnek kenal. Şol yanak yollaşlarını uğratya atınam koğuya. Atımam düşmanın eline kalmasın deyip şu tayda bir gır tekildin geçti torayan yerine tümön üstünde yatıp ye közü şu anarkı tümökten aşağı iğnen gıdırları atıp yaman kayana adam öldürüye galanam kaçıp gitti. Şu yere şu atamanelin sallatırlar nile. Hovsan yolu. Biliyen ben 10 tane taraf şehir var hal vilayetinde uçurum idim ben biliyen amcan doğru aytım. Tuğleme tarihi goğulyana kenin adırlar. Yok, men Allah'ın günahkar uldura, men elimden gelen zat yoktur. Men bilyadi okuyat düşünüyorum, var Allah'ın emridir ağam. Öyle başına bilyen adım yoktur. Berekella. Yok. Bilyen zattan katı gerek tarih. Bizim köp tarihimiz yitip gidip var ya, tarih bilyen adamlar gerek. Yani şu yankı olmaz mı? Hazır köp Türkmenden sonrasın Abdullah'a Türkmen Hasan Döröt diysen aydı bilmez. Eğer o kakasına maydar, ecetine maydar, Hays Türkmen'e aytti, neçinci yılla aytti, Hays'ın kakası kim, kakasının oğlu kim, oğlunun altı kim, altının çoğulu kim, aydıp verer, tamam 12. satırdan verin aydıp verin, onun angarına bilen yok, 12. satırdan verin aydıp verin, ha. Berekeller. 10 şahadan verin kaydım, 11. satır, şundan verin kaydım, ha. Toğrul ulen çağrıl o zaman şolun ene başka doğun 3 olup döröt diyeler daha şonu, Selçuk İmperiyasını. Muhammed Şah'dan son oluyor da ol. Awa. 12. satırın başına 12. 14. 16. yılda Muhammed Şah İran oluyor, onu sonra yankı döre uğruyor da. Doğru etmem. Şu esası uluları toğrul ve yönü esası Urşe'den hem çağrıl ve 3. adi adıma çonak olan ene başka doğun 3 doğun olur. Nesil vakit ya baram öz ağın nerede var öldür ağın. Awa. Ana şu tayda yani özel şuat Özbekistan'na Könürgönç ilk varıp oturan yerler Könürgönç. O zaman Marina alyalar, Sarag'da alyalar. O zaman güçlü oraya olun, bulan üstüne geliyorlar. Şu tayda da 3 olup yani Uğan taraftan Mikail'e şolan karşısına geliyor. Malaz gitse o şu tayda bular ağırla salıp 3 olup yengeler. Şondan sonra Selçuk İmperiyasını emmek kişi ilan ettiği şunlar imperiya şu taydan ait yani Türkmenlerin büyüğü Selçuk İmperiyasının başlayan yer şu tay o son kaptalı yere Türkmenistan'ın teritorisi İberik Türkiye tarafı ait ya Selçuk İmperiyası 950 yıllıkta şu Selçuk İmperiyasının döreni şu Türkmenlerin esası uyuşup yurt tutan yer şu tay yani İran'ın bir şehrini alıyorlar o tayın payitaht ettiler neydi şu şehir şu İran'ın İnan içinde kâvirler aydiyam, yani kakası urşak atmıştım kadiye. Men kakam, sen kakam, men kakam. Hemmemden kakamı
Türkmen gittik Atawada şeýle ýokurlukdan gittik de hemmäniň atamyz kakamyz bir. Uruşa atnaşmak gerek gel. Sen Diýende Türkmenler öz taryhyny bilmeli, taryhyny öwren. Ol internetten öz aramyzda gurrun. Selam ödüm mysal üçin Mar welaýatyny ýaşaýanlar Aşgabat şäherine, Ahal welaýatyna, Ruhabat, Abadan, Göktepe, Beherden etrapdan gezmäne gitse toýa. Ýa. Indi mysal üçin aňarda da gowy dosty ýar, kursdaşy mysal üçin ýaşaýar. Dogry bol bilýär. Kursdaş, ay gullukdaş diýip mysal üçin, ay dosty, sewdegar, telekeçi. Indi berden iman agada Mar welaýatyna gitdi gezmäne, ay dostum oğul öýrýär, menen bir şartyn palaşan, begenjini palaşan gitdiň. Mereka bardın, Mereka'da oturdun. Ha? Oğlat ha? Oo. Indi şurada birinci berjek soraw näme gurrun içecek bilýän? Oo. Näme gitjek şu, näme şu gurrun başyna näme şu gurrun birinci başyna näme gurrun? Kimlerden? Aslan. Ana. Osan aýtsaňa niýedendiň aýtsaňa sen osan näme diýär? Yaşasın diýem, näme diýämi? Yaşadan arkada diýär. Yok, bulaşdyrýan aýdyn wala. Sen ha Mar welaýatynyň gezmäne barýan diýdim men. Mar welaýatynyň gezmäne barýan. Dostum oğlu ýerýär. Barýan şoň bu dostyanky näme? Näme? Gennaji şäher toýuna barýan. Gezmäne dostum oğlu ýerýär. Bolýar näme? Dostum oğlu ýerýär, fırsatym oğlu ýerýär. Ay beýlende de şartlarny sen diýsi. Ay iman dostum, men sen bir görýän ata başka dostum diýär. Sen ataň, men atam, dostuldur elmudan. Saýradyny dilleriňe dönüň. Diňe maňa sen gerek, sensiz bar bir direk diýdi, sen çağırdy. Inni şondan soň gurrun, şondan soň aýtsan agam, näetdiň ay kırlok basar, nege çykipdik agam. Ay özüň aýdamasaň, Abdullah men bilem o soňuny. Ay näetdiň ay boruny oturup oýran. Adamlar da bu oýlan mederärak innek sanamyň dowam eder men biraz işim köprak. Biz abit ýene de fiýada diňlärnam. Şu söýdi aýdyp bersek boýlar, aýdyp bersem belki ýydan efire girsekler wada olara wagt bolmandyrmasyn, oğlunlara da ýol bereli. Berga tawal minnetdarlyk bildiren. Imana Allah razı bolsun. Benim Allah razı olsun. Benim çıktım ondan. Menem onunla şeylerde efir var tamamlayacak. Sağ olun. Doğru söylüyorum. Emme efire katın sanlarından zanlar. Şeylerak bilemem. Alıp barjayın ama Türkmençilik kanalı ütgöde olun. Ruhtan kaçan olmaňydan mümkin. Yani meni tomoş etýänlerden wala belli bolupdy. Birden öňküleri ýalgydykyl bolup şonu ýaly niýet eden bolsaňyzlar olam gadykly bolmadyk bolan bolsa bagyşlardyňyz. Ýerine şeýlerde efirim bar sürýär. Sağlıkta olsun, sağaman yatıp durun.